Salam elek, Miras teleýaýlymynyň sunuwatyma, hormatyma gepleşiginiň mehriban müştaklary. Ene bugünüm sunuwatyma, hormatyma gepleşigimiziň mehriban müştaklarynyň kalplaryna şahannadyk owaz çaýmak maksady bilen ediýänler bize gepleşigimizi başdan başladyk. Sizem soňra çeni tamaşa etmäne hoş geldiňiz diýäs. Sunuwatyma, hormatyma gepleşigi her hepde siziň bilen ýaýlymda diýdarlaşyp, öz ömrüni sunuwaty örklen, sunuwat wekilleriň sunuwatyndan söz açýan täsirli gepleşikler bilen ýaýlymda siziň bilen diýdarlaşýar. Ene şunym öz ömrüni sunuwaty örklen, halipalaryň ýoluny usatlyk bilen dowam edýän, özüniň mahmal owazyna bilbilleri saýra diýän Türkmenistanyň at gadanan artisti Dursun Jemal Gazakowy mehmançylyga çağırdyk. Dursun Jemal, hoş gördük birek-birege. Sağ olun Jahan. Dursun Jemal, Gahrman arkadagly serdarly ýurdumyzda, arkadag serdarly Batyar ýaşlar ýelimizde günümüz üstünlikler bilen aşady. Gahrman arkadagymyzyň arkadagly serdarymyzyň saýasynda türkmeniň sunuwaty, medeniýeti, millilikde dünýä ýaýraýar. Ählimizden bilýäs. Bugün türkmen halky öz sunuwaty bilen dünýä sahnalaryny, aýdymlaryny ýerine ýetirip bilýär. Umuman aýdanda şeýle döredilýän mümkinçilikleri bugün sunuwat ustatlar özüniň döredýän eserlerine wasp edýärler. Sizem Türkmenistanyň at gadanan artisti, hormatly aýdymçy, bugün Gahrman arkadagly serdarly ýurdumyzda döredilýän mümkinçilikleri, ýaşlaryň isleg bilen aýdymlaryny bilbele owadyňyza wasp edýäňiz. Şular dogrusyna sizden eşitmek bize has ýakymly. Dogry aýdýaň Jahan. Mehriban hem Gahrman arkadagly serdarly ýurdumyzda aýdym sada, gaty uly ünswerliýä, hormat goýulýa. Şu ajaýyp zamanaň wasapçylygyma özüme begenýän, buýsanýan şu ajaýyp zamanada rahmet çekýärligime biziň ýurdumyzda şeýle denanlara, medeniýet sunuwat işgärlerine arkadagly serdarmy hem Gahrman arkadagymyz gaty uly ünswerýä, biz buýsanýas, begenýäs, biziň medeniýetimizi, sunuwatymyzy has beýiklere göterýän, dünýä ýaýmakda ula ala edýän Mehriban hem Gahrman arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý Mehriban hem Gahrman arkadagly serdarymyzyň jallary sag, ömür ozak, belent başlary aman bolsun. Şeýle bolsun Dursun Jemal. Kalbyňyzdan çykkan süýje arzularyňyzy aýdym bilen ötgeşdiň. Çünki insanyň kalby joşanyna diňe sunuwat döredýär. Bugün şeýle Batyar zamanynyň batly sunuwat ustatlary diňe sunuwat döredýärler. Şol sunuwatda da watan wasby, Gahrman arkadagy serdarymyzyň bize döredýän mümkinçilikleri waspa münasip şoň üçin kökdümüň başyna şeýle odan aýdym bilen başlady. Nur döredip nur içimi watyrdyň. Nurlar ýurdu Türkmenistanym meniň. Arkadagyň paýhatymdan tajyrlan, parlan ýurdum Türkmenistanym meniň. Arkadagyň paýhatymdan tajyrlan, parlan ýurdum Türkmenistanym meniň.
Segredip giden yeri oğudum hey Uğurlar yurdu Türkmenistan'ım menin Hap yolloşy mudam ýaşy pälidir Sahawaty hakdan berilen doludur Mertligi var kılcın yüzü yalıdır Hey erler yurdu Türkmenistan'ım menin Mertligi var kılcın yüzü yalıdır Hey erler yurdu Türkmenistan'ım menin Kalva aydın bakışları ataşlı Näde dünýäň gözelligine katançmy Gözelleri atlı peri katançlı Hürler yurdu Türkmenistan'ım menin Gözelleri atlı peri katançlı Hey hürler yurdu Türkmenistan'ım menin Gözelleri atlı peri katançlı Hey hürler yurdu Türkmenistan'ım menin Payhatlı pentleri däne-däneni Sarıgıtlı damak şarlı mäneli Kowra hedretleri tödi manawi Hey pirler yurdu Türkmenistan'ım menin Kowra hedretleri tödi manawi Hey pirler yurdu Türkmenistan'ım menin Bugün hazam martyar tarfa kımmeti Gerellerden yetişenler hümmeti Arkadağın yerde kuran cenneti Cennet yurdum Türkmenistan'ım menin Arkadağın yerde kuran cenneti Hey cennet yurdum Türkmenistan'ım menin Gödelleri atlı peri katançlı Hey hürler yurdu Türkmenistan'ım menin Arkadağın yerde kuran cenneti Hey cennet yurdum Türkmenistan'ım menin Dursun Cemal, gelinni sizin sunuwatyňyz arada dowam edeli. Mehriban muştaklamyz bilýänler siz bilen mundan başga-da bir näçe gepleşikler taýýarlap halkymyza ýetirdik. Köp sanly muştaklamyzdan, televirjilerimizden gelen hatlar, teklipler boýunça ýene-de sizin sunuwatyňyz barada dowam etmekçi söhbetimizi. Sunuwa delem umuman juda täsin dünýä. Ol dünýä aralaşan insan şol dünýäde edil humaý guşup ben şogla satja. Ondan türkmen diline bir gowy söz bardyr. Sunuwat agyrys türkmen gyna çalymdaş diýilýär-de. Ol her bir gapyny kakana kalbana maç birognyň töründen orun berenak. Biz bilýärsiz sunuwatda güllere jan berýän, bilbillere owaz berýän bir owadan ýakymly sesiňiz bar. Şu sunuwatda gelen ýyllaňyz ýatlasaňyz we kimler sebäp boldy? Sunuwatda siziň şeýle gowy aýdymça öwrülmeňize kimler sebäp boldy? İlk şol öz ejem meni sunuwata ugrukturup goýberip mehriban insanlaryň biri ejem janyň aýdýan hüdülerinden kulagym ganyp ejem ýaly sesim bolsa dip arzu edip kiçilikden şu aýdym sada bolan höwesim artdy. İnsan dünýäge inip ilkinji diňleýän aýdymy eni hudusdyr. Enele hudusy insan ömrüni bagta şatlyga besleýän ýakymdy owazdyr. Eni öz hudusyny öz perdendine bolan arzuwuny, dilegini owaza besleýär.
enele hudüsün näki arzuly owaz, ömrümüzi ömürdeş, durmuşymyzy diregdeşdir diýip Dursun Cemal süýji ýatlamasyny ýylgyryş bilen beredi. Diýmek ejeňiziň arzuwy bugun gyýdyna hap. Hawa ecem ihlasy şu bir bala çağam aýdym aýtsa köpçülüge çykyp aýdym aýtsa diýip arzuw etýän ekeni ecemiň belki ecemiň arzuwlary hasyl bolup men sunugata gelmegime ecem gaty uly sebäp boldy. Sebebi ejeleriň dilegi de Dursun Cemal bir ýaşadýan, umuman dünýäni ýaşadýan enelemizin dilegi. Şoň üçin enelemizin dileginden Allahym bir hiç wagt taş düşürmesin. Saatçılık mektebi vardı. Sonra molimler aradı geldi. Öwet hem Hudaýberdi bayram şolara tapa kalmağa ecem şol başlaryň ýanyna uradyp maňa aýdym sazan öwrentinip şu halipalara şagirt durmagy ertdi. Soňam daşygy welaýetine belli başlaryň bir destançy başy Durduway Gurbanowdan tapa kalıp başladym. Ol maňa halipalyk edip bir näçe aýdymlaryň tilsimlerini öwretdi. Ýany bilen toýlara gidip destan öwretmäge başlady. Şol halipalaryň kömegi bilen men 2000-nji ýylda ýanglandyarym telewätleşigine gatnaşdym. Soňam 2000-nji ýylda da Aýykly wadyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa girdim. Şol ýerde de maňa halipalar bir näçe halipalardan tälim alyp tapa galyp şol halipalaryň kömegi bilen Hatta ýoluňa tapdyň. Näden ýigitdir ýarey
bitirdim yetişkin cülbetiye boynum yeterli Yetibettin gülgün yarey mendim zarına Bağrım başı totun bolun yarına Atlıqın tan oşutmuşum ey marley Yağmurmadı kimra canın havarlı Seliptir aklım yarey hayranım eyledim Görünümü tana yarey beyanım eyledim ey Senin hemran diyon kuman eyledim Yanakları hal hal günleri verler Yanakları hal hal günleri Senin hemran divan kuman eyledim Yağmurmadı hemra canan havar Ne Dursun Cemal? Sunwatda umuman her bir insany tomoşaçy bir keşpi bilen, bir sunwat eseri bilen tanaýarlar. Ýöne siz halkymyzyň ýadyna Göroğlu Şadi Esanyň maktumlaryna milli drama teatrına sahnalaşdyrylan Harmannäli şahasyndaky Harmannäliğiniň keşpi bilen tanaýarlar. Şeýle şowlu çykan keşip diýip aýratyn aýdyp biljek ol diňe bizde däl bir eferde oturan tamaşaçylarda da şeýle ol täsir galdyranlar ýöne siz ýakyndan tanaýan insanlar aýratyn diýip biler menem aýdasym bile sizde şol keşip durmuşda ýok. Siz durmuşda düýbünden türkmen denana mahsus mulaýymlyk, mehrimanlyk şol keşipi döretmek size kıyna düşendir. Rejissörlüň elbetde kömegi bardyr, halipalaň kömegi bardyr. Şo keşip barada durup geçeli. Bana Harmannäligiň keşfi gatty bir kynam düşmedi sebäbi özüm destan aýdan soň şol Harmannäligiň keşfi gözeňimde da eýýäm gaýdusuz dogumly gyýlaryň biri bolup geçenna. Özüm destan aýdan soň kyn düşmedi. Eýýäm sahna çykanda şo Harmannäligiň keşfine biren özüm bilmän galýan. Sunat edil türkmen ýerine çalymdaş diýilýär. Ol her bir gapyny kakana kalbyna açyp ýüreginiň töründen ornun berip baraýan. Sunatda ömrüni örtlen her bir adamy sunat güýäki diýersiň humaýy guşuk min
asman uçurýar. Her bir sunuat wekili ahlas, zähmet, tutanyarlyk bilen sunuat eserini kalbyndan ýugurup halka ýetirýär. Görewli şadysanyň içinden erş araç bolup geçýän edermenlik, aýdylsyzlyk her bir türkmen halkyny geçmişine, beýik şahsiýetlerine olan hormaty has artdyrýar. Törebeg hanym, Tumarşa, Burla hatyn, Ağa Yunus Peri, Harmaneliýaly gahrymanlar türkmen denanlaryna görenlik etdirýär. Şolam insanyň ussatlygyna sebäbi sen artist bolup, aýdymçy bolup, alpbarjy bolup sahna çykmak, eýem sen özüňde keşip döretmeli. Tomaşaçyny näki ýyldyr bir jadylajy güçlen özüňe çekmeli. Töde şol ullakan güýji tomaşaçylara ýetirmek nisip edipdir. Elbetde şeýle döredilýän sanat eserleriň höwür köp barsyn. Taýwarym. Akıl payhas, edermenlik, türkmen dinana mahsus häsiýetler görewli şadysanyň bu şahasynda açykdan aýdym görmek bolýar. Zihinli aýdymçy özüniň başarlygyny okuýugyny, diňe bir özüniň döredýän aýdymlaryna owazyny sindirmeýän, eýsem keşip döretmekde de tomaşaçylaryň kalbyna ýaşamagy başarýar. Dursun Cemal, ýene bir zat aýratýan aýdasym gelýär. Sizin aýdymlaryňyzyň ady biri-birine has meňdeş. Yani ak durnam diýjekmi, durnalar, uçup barýan durnaýal aýdymlar bir-birine meňdeş. Bu tomaşaçylaryň ýadynda galmak üçin bir sirmi? Ya tötenleýin boldum şeýle pyrsat. Durnalary ýazyp beren Şahyrymyz Gaýyp Jumaýew. Şol durnalar ýazyp berenne şu durna pek söýgüniň nişany hökmünde tanalýan. Şuny aýdym edip aýtsaň sen aýdymlaryňam durna ýaly uçup ýörer mudama diýip özü gowy niýet bilen şu aýdym elime gowşurdy. Şonuň Gaýyp Jumaýewiň ýazyp beren aýdymlary häzir bugüne çeldi ganat Ýaşaýar. bağlap halkymyzyň ýüreginde ýaşaýar. Bu süýgüniň oýnuna arzu kuşdum akturnam, beni ýalňy goýduňa nire uçdum akturnam, beni ýalňy goýduňa nire uçdum akturnam. Ýyla goýup ýaryňy tepdiň bugün barlygy, saýlap tergen ana
görýäňizmi şahyryňyz gowy niýet edipdir. Türkmen ilimide de diýilýär, ýaşy niýet yarym döwlet diýe. Şeýle şahyryňyzyň ýaşy niýet bilen size ýazyp beren goşgusy ol näçe ýyl geçdi? Dursun Jemal şolaýdymyň dörenni. 2013'den beri. Görýäňizmi? 2013 ýylda Balkan velayetinde Medine Sunugat işgärleriň bayramçylygyna şolaýdymy Türkmen owazy tele ýaýlym tarapyndan şekile geçirdiler. Sonra märem halkymyzyň göwünden jaý tapyp ulorun aldy. Görýäňizmi 10 ýyl geçipdir ýöne. 10 ýylyň geçenden garamazdan şunky aýdym ýaly islegelere metalok sahnada da elmedama owaz bilen ýaňlanyp dur diýmek şol şahyryň, kompozitoryň hemem ýerine ýetirjeniň ustadlygynyň nyşany. Toylugy şahyryň sözlerine perwan aýdymy, begenç baýna pesfun sözlerine umur diýeni aýdymlary, olaram ganatly aýdymlarymyň biri bolup halkymyň göwüne ýarady. Umuman Dursun Jemal siziň döredýän aýdymlaryňyzda men tomaşa çökümini aýdyp biljek de aýratyn bir ýakynma. Ülkende yanlanýar düýünüm mukamy. Cana can vatanım cennetin mekany. Näme üçindir bilemek sizi dinlämde men Halipamy var Türkmenistanyň halk artisti şoň ýaşlygyndaky bir owazyny size duýýan. Sebäbi ýaşlygymda Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Jemal Saparowanyň aýdymlaryny dinläp, şol aýdymlar bilen ulalym. Menem şu Halipamyz ýaly aýdymçy bolaýtadym. Şoň söýgü aýdymlaryny yürekden çykýan sözler ýürege barýar diýär, şo yürekden aýdýan aýdymlaryny dinläp özüne şeýle bir gaty öwüstirdi Halipam ýaly menem aýdymçy bolaýtadym diýip. Ýöne ýyllar siz maksadyňyza ýetiripdir diýip aýdyp bilýäsmiz. Yıllar meni maksadyma ýetirdi sebäbi şol Halipam bilen tanışdym. Köp kömek edýär. Gollaw berýär. Aýdym aýtmakda da gaty uly üns berip gollaw berýär. Öz maslahatlaryny haýdy haçan maslahat sorasam özüniň maslahatlaryny berip dur. Gaty dogry ete Halipanyň esasy maksady şolla bizim hemiş dörejilik toparmaz bilen şeýle ustad aýdymçy Halipamy Jemal Saparowla gepleşik edýärse şol gepleşik ýazgy demede Halipanyň iki sözüniň biri ýaşlaryň şeýle durmuşda orun almagy, watan söýji, sunudy sady bolup ýetişmek Halipanyň esasy maksady. Şoň üçin şeýle Halipalar biziň aramda başy dikkat. Ona Dursun Jemal gel şeýle owadan aýdymlaryň birini halkymyza ýetirelim. Baş üstüne.
beşik taýýarlajak bolup siziň dörejilik dünýäňize sersallym. Ýa-ni aýdyp geçişim ýaly. Aýdyma duş geldim men. Ödem ýa-ni ýakyna döredipdiňiz. Şulaydymyň taýdam sözlerim özümki özüm kuvvet bilen şulaydymy döretdim kompozitorlar bilen maslahatlaşyp. Watanyň öňüne öz borjun bilip arkadaňly terdara taýdymlar diýip Buysancımız yaşıl tuğuna uyup Aydalin aydımy, aydalin gene Buysancımız yaşıl tuğuna uyup Aydalin aydımy, aydalin gene Gowaýdym Dursun Cemal. Howur köp bolsun, esas arzu edýänligiňiz şulaýdym şekile geçirip halka getirmek. Şol arzuňyz hasyl bolsun, mehriban olanlar siz bolsa ýakynna Dursun Cemal Gazakowanyň bu ýerine ýetirjek aýdymynyň şekilli aýdymlaryny türkmen tili aýdymlaryna seredip bilersiňiz. Çeşme başına Bilece oturduk çeşme başına Çeşme bulaklardan gönlüm doymaz Kerp kayalı büyük dağın başına Ağlıklı dağlardan gönlüm doymaz Tergüleri apalar sayıkanınla Kuvanın kuduğuna kuşlar konunla Miveler yetişip itiduğuna Fayalı bağlardan gönlüm doymaz Gödüldür at oynan pekayıdırlar Gödüldür at oynan pekayıdırlar Mehirli bakışlar mehirliler Ne bileyim sülte olmayırlar Lale yanaklardan gönlüm doymaz Gönlüm doymaz Bu gönül çağlardan gönlüm doymaz Kayalık bağlardan gönlüm doymaz Ağlaklı dağlardan gönlüm doymaz Dursun Cemal söhbetimize dowam edelim. Siz durmuşda mehriban ene, yürekdeş, boydaş, yürekdeş, sırdaş we gowaýdymçy diýip buýsançylan aýdyp bilersiz. Meşgalada ene özüňiz hem ene de çağajyklaryňyz we ýan ýollaşyňyz we
tölemagda bir maşgalaňyz we maşgalany sadlaşykly alyp gitmek sebäbi ine bolsaň çağa terbiýesinde aýratyn üns bermeli. Çağa terbiýesi umumyň maşgala, bir gapdalan sunwat ikisini sadlaşykly alyp gitmek size nähili? Dogry aýtýaň jahan maşgalada men bagtyar ene, bagtly ene sebäbi maşgalamyz bilen aýdym sady gowgörýär, ýollaşym maňa şeýle aýdym sady uly goltuk berýär, aýdym aýtmakda. Öýleri heň döredip berýär, köplenç. Biziň maşgalamyz bilen aýdym sady gowgörýär, ýurjym ol gyjakçy. Dessan aýdymna, ýanymna gyjak çalyp berýär. Gaýnagam bolsa Medine Sunugat işgärli şahir Adim Mert Kakayev aýdymlarymyň sözleri köplenç sözlerine Diýmek siz sunwat maşgalasy. Hawa. Aşkım bilen men beşmedi upalyň. Senem üçin o da barýan perwana. Kyn gördüňmi aşkyň ýükün çekmeli. Senem üçin o da barýan perwana. Kyn gördüňmi aşkyň ýükün Durmuşda her sunwat işgäriniň özüniň ýoly bar.
Hersinin hem yakımlı owazy var. Inni aýdaly. Mundan gel sunuwatyňy açyk ýa gaýdaly. Mundan bir näçe ýyl odalky döredilen aýdymlaňyz var. Dinläp şu wagt kemini duýýaňyzmy? Ine özümizde böyle şu wagt bir näçe ýyl mundan odal ýazgy eden gepleşiklerimizde Ferediýa solen wagşy jagy ýerin şeýleri agalaýmalakenek, bu jagy ýerin beýdäýmelekenek diýip teleoperatorlarymyz bilen režissörlerimiz bilen aramyzda şeýle pikir döreýär-de sizde de bolýam şol. Hawa edil gaýtma kamam öz sadanna oglanlarymyz bilen maslahatlaşyp şu ön kaýdýan aýdymlaryny hemmetine kemçilik tapýan sözlerini şular täzeden ýazaýaly inni diýip bara aýdy bersen adam bir Belki bu ýyllaryň tejribesidir. ýyllaryň tejribet hem şol aýdymlaryň üstüne kän işleni berse de adam tejribe artdyryp kamillige ýetýän ekeni. Kämil eserler asyrlaň, döwürleň biziň nesillerimize goýjak iň uly mirasdyr. Kämillik bolsa, her bir sunugy diýişgäriniň ýetmeli iň uly menzildir diýip Dursun Jemal sözüni dowam etdi. Şol aýdymlar, şu öň aýtýan aýdymlarymdy ýene de täzeden işläp, täze ýadga edetim gelýär. Ol belkem şol sunuwaty döreden insana şeýle bolýandyr ýa tomaşaçylardan hem şeýle teklip alyp gördüňizmi? Ene aýdal bundan bir näçe ýyl öň aýdan aýdymga bir dinleýiji dinledi. Dursun Jemal şu jagy ýerine kim terrak gaýda aýpsyň diýen ýerler bolýarmy? Aýdýarlar, dinleýärler. Häzir diýe öňne şeýle aýtýan ekeniň häzir gaty tesin kamilleşipdir diýärler. Elbetde ol tejribe de ýyllaryň tejribesi. Öň ýadgylaryny dinlesek eýle däl häzir gaty kamil aýtýan diýip şeý diýärler köp adam. Hawa elbetde sebäbi ýyllar bize durmuş tejribesini, öz kärimiziň tejribesini toplama ol kömek berýär. Şoň üçin şeýle ýyllaryň size serpa eden aýdymlarynyň birini tamaşaçylarymyza müştaklamyza ýetirelim. Başdyna. Gidelir keşte deyip canım kurban yar sana. Benki bir şey daha bil bağdır reyhan yar sana. Mudam sana miyettir bolmadı uğran yar sana. Hiçbir kimse gahrilen kılma girman yar sana. Arz eyle dilberim değse diyan yar sana. Arz eyle dilberim değse diyan yar sana. Olayım sana kurban, yakma beni yadıma. Oğlulukta and içtim, barma dostum yadıma. Tuzda olup kalanlar, 70 münger anına. Rüstem dalın kuatı, görünür ki badına. Gözün ayla çar tarap, aşra duran yar sana.
dahan yar sana. Koşmalıwan bülbüller totu dahan yar sana. Görgenleri ilemlerken bakabilmeli yüzüne. Perde tutur ak yüzü türme çeksen gözüne. Suhan ve totu bilbil til koşur mi sözüne. Bol keyik hem cerenler kılma firan düdüğüne. Ol nefes mudam etlep hakdan iman yar sana. Ol nefes mudam etler hakdan iman yar sana. Totu dahan yar sana. Canım kurban yar sana. Dursun Cemal, durmuşda birine öykünmöklük diýen pikire nähili garaýaňyz. Bul isle aýdymda bolsun, isle maşgalada bolsun, ejeňe meňdäsiň gele isle durmuşda tapaw diýip birine öykünmöklük diýen pikire nähili garaýaňyz. Men dogrymy aýsam, durmuşda özüm bolasym geldi. Öz Berekella. ýolum, öz ugrum edesim geldi. Şoň üçin hem köp halypalary dinleýän, ýöne özümçe şolardan netije çykaryp öz ýolum edesim geldi. Öz ýolum. Hawa. Ýöne bu size başardypdyr. Töleme diýesime gelýär. Hawa. Öz ýoluňyz we öz giyinişiňiz we öz owazyňyz we şoň üçin şeýle diňe öňe gidin. Hawa. Ah,
Dursun Cemal, gelinni dowam edeli. Inniki döretjek işleň bilen. Bugünler näme täzeklen uğruna? Bir näçe täze aydymlarymyň üstüne işleýär. Kompozitorlar bilen, şahirler bilen maslahatlaşyp netip bolsa geljekde de täze aydymlar bilen halkymyzy mehriban hem gahrman arka dağıl terdarmyzy begendirip durar. Mundan beýlägem janymyzy gaýyrman işler döreder tähmet çeker. Dursun Cemal, egerde iň gowy, iň kämil aydym döret diýseler näme hakda döredirdiňiz? Bira, ene hakda dörederdim. Vatan hakda mehriban hem gahrman arka dağıl terdarmyz hakda dörederdim. Sizden garaşan jogabym adam şudy. Şeýle kalybyňyzda göterýän arzularyňyzy wasp edýän eser döretmek sizden näse Dursun Cemal? Sağ olun. Hey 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 can hey lider baş güldür hepler düve çıkartın geldin tüm içinden aşk gözlepler yüve çıkartın geldin hey yüve çıkartın geldin görmegine hüvvet eylep dünya tökötün geldin yemlemegin emin gözlep içinde kötün geldin hey içinde kötün geldin yakın yardım mehri yakıp gülüp bakatın geldin bir yigidin ahın çekip yürüp yakatın geldin yakın yardım mehri yakıp gülüp bakatın geldin bir yigidin ahın çekip yürüp yakatın geldin hey yürüp yakatın geldin hey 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 can hey kaban yüdü perde gorar teyrek geletin geldin kahadin te payha sorar yetip nepetin geldin hey yetip nepetin geldin aydımlarım bağlığından bir düýbe ketin geldin Ugulgydyň barlygyndan güller eketin geldin hey güller eketin geldin yakyn yardım mehri yakıp gülüp bakatın geldin bir yigidin ahyn çekip yürüp yakatın geldin yakyn yardım mehri yakıp gülüp bakatın geldin bir yigidin ahyn çekip yürüp yakatın geldin hey yürüp yakatın geldin düde çıkartın geldin yetip nepetin geldin İnsan hamala diýersiň täze ykbal bilen, täze gün bilen ýüzleşýän ýaly täze eserlen gözlegine düşýäni. Şunem biziň sunatyma, hormatyma gepleşmeden muştaklaryna siziň döreden aydymlaryňyz hakynda, siziň döreden eserleriňiz, keşipleriniz barada söhbet etdik. Sağ olun. Bizi hormatlap çağıranıza netip bolsa yine de gelir, ýadyg ederiz. Täze aydymlarymyzy halkymyza hödürler. Bedowat bilen öňe barýan ajaýyp ýurdumyzda näçe aydym döresdeňem bärden gaýtýa biziň medeniýetimiziň tungatymyň haqqy wonnary mehriban arka dağly terdarmyz bize şeýle mümkinçilikleri, ajaýyp mümkinçilikleri döretip berdi. Mehriban hem gahrman arka dağly terdarmyda tag bolsunymda aýdýan
Goý mehriban arkadagylyň serdarymyň janlary tag ömürleri uzak, belent başı aman bolsun, yurdumyzda mudama toýlarymyz toýulaşsyn, asmanymyz arasda yurt parahat bolsun. Şeýle bolsun Dursun Cemal. Arzulaňyz edil. Aýdymyzda wasp edýän durnalaňyz ýaly pelpellep asmanymyza kanat ýaýsyn. Şol ajaýyp durnalary wasp etişiňiz ýaly döredýän eserleňiz elmedama tomaşaçylaryň joşgyny wasp etsin. Muştaklaryň söýgüsine münasip bolun. Edil şu wagtkiňiz ýaly eserleňiz mundan beýlägem elmedama katlamyza gyzgyn mehr söýgü, muhabbet bilen ýaşasyn. Sag bolun. Yalnız durmam uçup barýar, kim çeker nädim, kim çeker. Yardan ara açıp barýar, kim çeker nädim, kim çeker. Yardan ara açıp barýar, kim çeker nädim, kim çeker. Seni gözläp baksam her yan, jiger bir wat bağrım bir yan. Dolun sana nire baryan, kim çeker nädim, kim çeker. Dolun sana nire baryan, kim çeker nädim, kim çeker. Dolun sana nire baryan, kim çeker nädim, kim çeker. Yüzümi yelpep yalığım, yatlayan kömür şalığım. Aytsana näme ýadygym, kim çeker nädim, kim çeker. Aytsana näme ýadygym, kim çeker nädim, kim çeker. Işdirdine yana yana, gönlürüm yolunda yene. Söýgümi tawırsaň ýele, kim çeker nädim, kim çeker. Söýgümi tawırsaň ýele, kim çeker nädim, kim çeker. Söýgümi tawırsaň ýele, kim çeker nädim, kim çeker. Kim çeker nädim, kim çeker. Kim çeker nädim, kim çeker. Mehriban oğlanlar, ene gördüňiz, synladyňyz bugün Daşowuz welaýatynyň Sunuat aýdymçysy Türkmenistanyň at gadanan artisti Mahmal owazly aýdymçymyz Dursun Cemal Gazakova bilen taýýarlanan söhbetli görnüşlemede, ýürek buýsanşlamada, aýdymlamada syn etdiňiz. Biz şu pursatda sunatymyzy dünýä çykarmaga, sunatymyzy halka ýetirmäge döredýän ajaýyp mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza, arkadagly serdarymyza alkyşlamagy ýollaýas. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň işleri rewaç, mertebesi belent bolsun.
Gahrman arkadaşymyz arzuwlar umytdan dörep anamdan berkeýär diýe. Şoň üçin mehriban muştaklanmaz. Arzuwlaryňyz umytdan dörep anamdan berkesin. Biz şeýle ýaxşy arzuwlar bilen gepleşmediň nowatyny miras teleýlemine beýlek gepleşikler geçirip häzirlikçe siziň bilen hoşlaşýar. Hoş wagtyňyz.